Çağalaryň öwrenme ukyby bir-birinden tapawutlydyr. Kimi çaga gözüni ýumyp gulagy bilen diňläp has gowy öwrenip bilýär. Kimi çaga ýüzüni başga ýere sogup enatanyň ýa-da mugallymyň diýen sözlerinden täsirlenip bilýär. Kimisi bolsa öýde aýaklaryny diwara ýaslap diňlemegi özüne ýakymly duýýar. Adamyň 5 duýgu organy bar. Şu 5-siniň birine päsgelçilik berseň, adam özüni rahat duýmaz, öwredilýänlerden täsirlenmez. Siziň çagaňyzda hem şu aýdanlarma meňdeş hereketli çagaňyz bar bolsa, meň çagam dälimi diýen soragy girmäň. Çagaňyza ýa-da okuwçyňyza bir zatlar öwredýän bolsaňyz we çagaňyz her türlü şekilde girýän bolsa, onda oňa gadaganlyk getirmäň. Çagaňyzy sylaň, gollaň. Sebäbi çagaň ösüş döwründe beýniniň rahat bilim almagy üçin çagaň häsiýet we şekillerine täsir görkezýär. Çaga diýmek, bala diýmek. Inte hiç zatlardan habar bolmayan çagalar ýol ýöreli görkezilmegini isleýärler. Öz täze dünýäsindäki essi soraglary dogry öwrenmek isleýärler. Köp enata we mugallymlary görýäs. Onu beýtme, muny beýtme, ýok bolanok, gadagan, samsyk diýsäni, myhmançylykda men maskar etdiň, ýaly bir giden kemsitmeler bilen çagamyzy uruldýas. Ondan şol çaganyň eden ýalňyşyna dogry ýol görkezip, "Oglum, gyzym, şu edeniň ýalňyş, şeýle etseň dogrusy" diýip düşünürseň, has gowsy dälmi? Dogry eden wagt hem alkyşlasaň, begenlerseň, beter gowy häsiýet gazanmazmy? Elbetde gazanar. Kemsidilen we gadaganlygyň içinde ýaşaýan çaga döredijilik edip bilermi siziň pikiriňizçe? Döredijilik näme? Ilki şuňa seredeliň onu. Döredijilik bir zady döretmek, ýüze çykarmak ukyby. Hemme çagada döredijilik we ýüze çykarmak ukyby bar. Hatda biz ýaly belli ýaşa gelen adamlardan has hem köp döredijilik etmäge mümkinçilikleri we beýin güýçleri bar. Eline beren oýunjaklaryňyz bilen öz dünýälerini gurup başlarlar. Eline beren renkli galamlaryňyz bilen öz dünýälerini çyzyp başlarlar. Her näçe köp gural, oýunjak tanadygyça, şonça ylym bilim dünýäsi giňär. Ýalňyşdygyça indikisinde düzelderler. Her gezeginde ütkeş tejribe gazanarlar. Şol çagalaryň döredijilikli ýaşan döwrüniň täsirini dünýäni ütgedip biljek ýagdaýa gelip bilerler. Şonuň üçin çagalaryňyzy gadagan sözünden uzak saklaň. Öz döreden täze dünýäsine dünýä goşuň. Sag bolun.